Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 62-nji ýaşynda Halid ibn Welidi iberdi. Alty aýlap gezdiler, hiç kim musulman bolmady. Alty aý soňram Hezreti Alyýa selle orap, Sen Ýemene Hemdäne gaşyn ugra, Ýemene gaşyn bar we şo taýfaň içinde musulman bolsalar gazy bol diýip ugratdy. We Resulullah aleýhissalam Mübärek nama iberipdir şo millete gaşyn. Teberrük okyp bereýin. Feemerahu en ýukfile Haliden ila rajulin kâne mimmen ýemmeme ma'a Halid we men ahabbe en ýuakkib ma'a Aliyyinil Murtaza felýuakkib ma'ah. Hezreti Alyny näçe nefer edip iberipdir? Halid ibn Welide baryp sataşarsyň diýipdir. Hemdän milletiň içindedir diýipdir. Sen baraňda Halid ibn Welid yzyna öwrülsin diýipdir. Pygambarymyz aýdýar-ha. Sen baraňda Halid ibn Welid yzyna öwrülsin we Halid ibn Welidiň ýanyndaky adamlar seň ýanyňda galasy gelsele galsynlar, gaýdasy gelse-de gaýtsynlar, olar öz ygtyýaryna goý diýipdir. Ohm ýaňky sahaba aýdýar. Men Halid ibn Welidiň ýanyndadym, Hezreti Aly şu habary bilen geldi, Pygambarymyz iberipdir. Hezreti Halid ibn Welid yzyna gaýtmaly, her kim galjak adam galsyn, gitjek adam gitsin Halid ibn Welid bilen Medine-i Münewweräge diýip höküm geldi. Ohm ýaňky sahaba aýtýar, men Hezreti Alyň ýanynda galdym diýýär. Felemma denewna minel kawm haraju lena. Fesalla bina Aliyyunil Murtaza razyýallahu anh, sümme saffena saffen wahiden. Daň wagtynda Hemdan kowma ýetdik diýipdir. Halid ibn Welid birniçe nefer yzyna öwrüldiler Medine-i Münewweräge. Hiç kim musulman bolmady alty aýda. Indi Hezreti Aly bardy. Daň wagtynda şo tak bardy. We bize ymam bolup ertir namaz okydyk Ýemeniň Hemdän diýen ulkan taýfaň içinde. Kän milletmişdik olarda. Indi ýa gün dogupdyr ýa dogmandyr, taryhyň aýdyşyna görä gün dogmadyk ertir namazyň yzy bolýar. Ertir namaz ymam boldy we bize aýtdy Hezreti Aly şu namazda duranlara hemmäňiz bir sep bolup oturyň diýipdir namazdan soňra. Hemmämiz bir sep bolup durduk we şo namazdan soň şo kowumyň ulkan adamlary gelip üýşüp durdular öwümizde. Bilipdirler, Hak Resulullah aleýhisselamyň ýakyn adamsynyň birini iberipdir diýip. Resulullah aleýhisselam-de mübärek selle orap goýberdi. Şu mahalla bu gadymdan-da bardyr, Bir ahun bolanlarynda bir adam on ýyl, on iki ýyl, ýigrim ýyl okandan soň sellurak goýberýänligini bir topar ulamalar şo Resulullah aleýhissalam Hezreti Alyýa sellurak goýberdi, bir kowma iberende diýip, şoň sünnetinden galan derman sünnet diýip-de ahun bolandan soň selle oraýandirler. Beherhal, Hezreti Aly pygambarymyzyň mübärek selle orany bilen gelen adam, Pygamberimiz bir tama bilen iberipdir. We Halid ibn Welidi-de jeň meýdana girdirmäpdi. Eý jemagat, näme bolan bolsa-ow? Bir sep tutupdyr namazdan soňra, ohm o taýfaň doly kon adamlary köpüsi üýşüpdirle. Hezreti Ali razyýallahu anh Gursagyny Resulullah aleýhisselämde dem urup haýyr-doga-da edensiň, agzyna derman sözleri bilen bir belagat, fesahat, süýji we sahyh we saryh sözleri bilen saýrap hutba okypdyr. Musulmanlar deslapky sepde we aňyrsynda-da Ýemeniň Hemdän diýen taýfasy hemme kişi gulak asyp duranmyşdyk. Açyk ses bilen däne-däne Suhanrani edip, hutba okyp, millete wagz we nesihat beripdir. We şoň ahyrynda-da Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman iberen namalaryny Men Muhammed ibni Abdillah diýip-de kowuma gaşyn okymana durupdyr. Aleýhissalatu wessalam. Nama tamam bolupdyr. Tamam taryh kitaplarda şu gürrüň bar-da. Eý jemaat! Tamam taryh kitapda şu aýdýan gürrüňim barda. Eý jemaat! Tamam taryh kitaplarda şul aýdýan gürrüňim bar. Hiç haýsynda-da yhtylaf-da ýok, dogry şu gürrüň. Hutba tamam bolupdyr, namany Hezreti Aly ýygnapdyr. Feeslemet hemdanu jeman, şo taýfadan bir nefer galman hemmesi şo taýda musulman bolupdyr-da. Elhamdülillah. Şo gün hemmesi musulman bolupdyr-da. Islam, din, iman käde açyk sözler bilen, açyk beýan menen, açyk, açyk, açyk keplemek bilen päk ýürekden çyksa, kafir bolup duran ýürekleri-de imana geçirýänmişdika. Birniçe gaflary, birniçe gaflardan girjek bolaňda şäherleň gafsyndan girmeli bolşy ýaly, birniçe wagt birniçe ynsanlaň kalplarynyň gaflaryndan girmelimişdik-da. Gaýta aýdaýyn, birniçe wagtlarda Birniçe ýerleri feth etjek bolsaň, aşjak bolsaň, şolary musulman etjek bolsaň, şäherleň ulukan derwezelerini ýaryp girmeli bolşy ýaly, birniçe ýerlerde galplaň gaflaryny ýaryp girmelimişdik. Hemdän diýen kowumyň galbynyň içinden girip musulman bolupdyrlar. Ýogsa Haýber feth edende-de Hezreti Aly feth edipdir. Emma gylyç bilen, zor bilen ýehudileň gaflaryny ýaryp giripdirler. Emma bitada Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam iberipdir sen öwrül diýip, belli bolýa, Islamda şujaat batyrlyk gerek bolşy ýaly, Islam owadan ses Kurany Kerim okulanda kalplary sarsdyryşy ýaly, açyk beýan, açyk tiki tiki kepläp-de adamlara iman, Islam we ihsan açyklap bermek-de gerekli we elbetde eserli zatmyşdyk. Ynsanlaň aýtjak gürrüňini joňkuna gaçyrmak imanda gerek gürrüňmişdik. Türkmen joňkuma gaçdy diýip aýtýar şoňa. Aýdýan gürrüňi meň maňzyma batdy we meň joňkuma batdy diýip aýdýar, Islamda gerekmişdik da şu ýagdaýda. Alty aý kän sahabalar gelip du, hiç haýsy musulman bolana. Emma bir açyk hutba bilen, açyk nesihat bilen, däne-däne keple bilen Allah olaň kalplaryny açypdyr. Resulullah aleýhissalatu wesselame Hezreti Ali derrew nama ýazyp iberipdir. Hemdäniň hemmesi musulman boldy diýip. Felemma qara'a sallallahu aleýhi we sellem el-kitabe harra sajiden. Sümme rafa'a ra'sehu sallallahu aleýhi we sellem we kale, Esselamu ala Hemdan, Esselamu ala Hemdan, Esselamu ala Hemdan. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Medine-i Münewwerede mübärek nama barypdyr. Oňam Resulullah aleýhissalatu wesselam namany okudypdyr, görse, Hemdäniň hemmesi şo gün musulman boldy diýip. Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam şo duran ýerinden seždä gidip, Allaga hamd aýdyp, mübärek kellesini galdyryp, Allaň salamy bolsun Hemdän diýen taýfaga, aý berekella! Allaň salamy bolsun Hemdän diýen taýfaga aý berekella! Allaň salamy bolsun Hemdän diýen taýfaga aý berekella diýip Resulullah aleýhissalatu wesselam olara haýyr doga edipdir. Bir kowum şudur şu musulman bolanlygy. Eý jemaatlar! Bu gijeki gürrüň ştada tamam emmä bir gysgaja dersi. Nagadar göz ýaşlar dökülýä. Bir är toba etsin diýip, bir gelniň uly gaýgysy, ä adamsy bir gün namaz okysyn, bir gün öýde dehret kylanyny görsün diýip, nagadar gözlerden ýaş dökýä, bir gün meň adamymda kellesinde ak börük goýup mesjide gaşyn ugraýsa diýip, nagadar oglan uşakla göz ýaş akdyrýa, bir gün dädemiziň namaz okýanyny göräsak diýip, bir gün enemiziň toba edenini eşitasak diýip, Nagadar gözi ýaşla dökülýä, zenanamy bir kep düşündirip bilsem, bir gün Allaň yşkynyň mähebbetini düşündirip bilsem diýip, diniň lezzetini düşündirsem diýip, şulaň hemmesi şol derman Resulullahdan paý almak derejesidir ha. Pygamberimiz aleýhissalam gözde Ýemende bir kowum musulman boldy diýip, hoş bolup, Pygamberimiz seždä gidip, Bir palan kowum musulman boldy diýip, bir ýurtdaky adamlar musulman boldy diýip, seždä gidip, şolara haýyr-doga edip durşuny gözle. Nagadar adamlar bar, özüniň doganyndan çürim gözünden ýaş akdyryp, bir pirleň ýanyna ýa ulamalaň ýanyna, meň doganym bar, näjire toba etdirsemkam diýip, gözünden düwme-düwme döküp otyr. Hiý, aýdanymyz edenak, ahunjan ene-atamyz hemmämiz bir ýola girasa diýip, ýürekleri ýanygly. Şol Pygambarymyz aleýhissalatu wesselamdan bir ummaty-da bir paý almakdyr haşa. Ýa nagadar nefer öz içersinden-de, öz tanyýan adamsy ýa öz obasynda, ýa mähellesinde, ýa şährinde, ýa hem döwresimişdik, ýa hem danyşgasymyşdyk, ýa hem otagysymyşdyk, hulasy bir tanyşmyşdyk, emme bilýä şoň dinden habary ýok, şoňa ogryn-ogryn doga edip, Allaň huzurynda Alladan şoňa toba dileýä. Resulullah aleýhissalamyň bir berekedinden şu musulmanyň gursagyna damja damdygynyň alamaty-da şo. Ýogsa muňa hamana daşyndan näme, hamana ol aýtjak saňa näme diýjek-dä. Şaýat-da nagadar aýdan bolsun, aý saňa näme diýip, emma muň ýüregi edenak-da. Şoň hakynda doga edýä. Özi dereje-dereje galyp barýa. Emma bir adamlar bar, tanymaýan fasyklara-da doga edip otyr. Hiç tanaýan zady ýok. Şoň günä edip durşuny görende ýüregi ýanyp, şoň hakynda haýyr-doga edýär. We iň uly derejedäki adam o hem musulmanlaryň içinde. Kim? Bir adam güni 20 gaýtar, 25 gaýtar, 27 gaýtar, tamam musulmanlara doga edýär. Allahumma gfir lil muslimine wal muslimat. Ozal kän aýdylandyr şi tefsir jeleselerde. Bir Resulullahyň derman sözüni okyp bereýin şu barada. Galen Nebiyyul Mustafa sallallahu aleýhi we sellem. Men istagfara lil mu'minine wal mu'minat kulle ýewmin seb'an we işrine marra kâne minellezîne ýüstejâbu lehum we ýurzaku bihim ehlul ard Rawâhu Tabarani we fihi Usman wessekahu gaýru wâhid we bakiýetu rijâlihi sikât kezâ fî mejme'iz zewâid lil Heýtemi. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Her kim güne 27 gaýtar meň ummatyma doga etse diýipdir. Her kim güne 27 gaýtar, bir rowaýatda 25 gaýtar. Meň tamam ummatyma heleý erkege doga etse, şol adam Allaň öwlüýalaryndan bolar diýipdir. Şol adamyň hormatyna dogaly-da kabul bolar, şol adamyň hormatyna ýere ýagylla-da ýagar, ýerle bereketli-le bolar diýipdir. Ýagny Allaň dosty bolar diýdigi-de. Güni 27 gaýtar tamam musulmanlara doga etjek bolsaň näjüre doga etmeli? Elhamdülillah öz namazda okyýan dogaňyz. Allahumma gfirli we li walideýe we li ustaziýe we li jemi'il mu'minine wal mu'minat. Ine ştada goýsaň-da bolýa. Ýok arapça bilýän bolsaňyz Allahumma gfir lil muslimine wal muslimat. Allahumma gfir lil mu'minine wal mu'minat bijir etseň-de bolýa. Ýok ýalňyşarsyňka diýseň, sada türkmençiligiň içinde bolsaň Allahumma gfirlini tä ahyryna çeli güne 27 gaýtar okynmaly. Manasyny pikir edip, Hudaýa meň günämi geç we tamam şu ummatyň günäsini geç. Manasy, Hudaýa meni magfyrat et, tamam musulmanlary, heleý erkekleri magfyratyňa sal. Ýagny şoň içinde sen duşmanyňy-da salmaly, dosuňy-da salmaly, tanyýanlaryňy-da şoň içinde, tanymaýanlaryňy-da şoň içinde. Her kim Alla, pygambere, Allah Tagalaga we Resulullaha imany bar bolsa şoňa haýyr-doga etýän diýmeli. Adam saýlaman doga etse, şol adam öwlüýalardan bolar diýipdir. Ýaňky gürrüňde bir adam toba etdi. Bir adam bir gowy adamyň alamatydyr. Bir obaň çetinden geçip barýarka azanyň sesini eşidýär, öz-özi begenýändir. Tüýs musulman Resulullahyň hak ummatynyň biridir şo. Tüweleme metjit jemagat ýörüýär bu metjitde diýýän, bu obada diýýändir. Bä bir adamyň namaza gatnap durşuny görse, e, ulakan adamla, ýaşulla, ýaş oglanyň namaza gatnap durşuny görse, çyn musulman hoş bolmalydyr. Täne kep aýtmaly däldir. Sen kime gatnaýaň, näme boldy saňa, ýiräk barýaň? diýmeli, hoş bolmalydyr. Eline ýarag alyp, ýa biderek ýerlere gidip, görene myzahym bolup, il-günüň emniýetini behäm urtdursa näme etjek? Eger gudratymyz bolsa, şolara aýdaýly, Häýt, nätdiripbäň diýip. Gudratymyz olara ýetenak, olardan-a gorkýas. Ohm bi gowja molla bolan, gowja sofy bolany näme bi dille girjek bolmaly? Mesjide gatnap ýa Kurana gatnaýany näme bir bilmänşik bolup gülüşjek bolup awy kef aýdyp ony mesjitden alyp galjak bolmaly? Hudaý we pygambaryň söýýän zady däldir. Çyn musulman her kimiň bi namaza, mesjide, Kurana, Gowy kep aýtjak-da bolsaň howlukmanjyk aýt, jan ogully, gaýrat et şu ýoluň uzak gitjek boldy, gowja et-de aýt, için ýakyp aýtma. Senden nesihat edip aýt, nesihat edip eşitsin. Hä, ýol-a uzakdyr, näbileýin diýip bijiredip aýtmaly däl-de. Berekella diýmeli. Inşalla, gowy adamlara goşul uzak gidersiň diýmeli. Dogaçyň diýmeli. Gowy kep rahat tapyp bolýa ki. Be-her hal, Hak Resulullah aleýhisselam şu kowum gözde gör muny Resulullah aleýhisselamy şu kowum musulman boldy diýip eşden boýun seždä gidip begenip şolara haýyr doga edip Resulullahdan derman sünnet, derman bereket, derman nur, derman rahmat Kim ummaty bolsa gursagynda bardyr, biri toba etse hoş bolup, adamsy toba etse, zenanasy toba etse, Allaň gapsyna girse, ene-atasy Hudaýyň gapsyna girse, obasyndaky palany, mähellesindäki palany, ozal görene myzahym bolup be, indi tüweleme eline tesbi alyp, görene, aý, gowja bolaýlyň diýip be, aý, men iştiba etipdirin diýip be, Halkyň ýanynda utansa-da, Öý, sen-ä düýn nätdirip bätdiň? diýip şu kepleri eşitse-de, mert bolup gezip-be, oňa Allah kuwwat bermäne durmaly. Allah Tagala dünýä we ahyratyňyzy abat etsin. Hudaý Tagala görjegiňiz gowulyk etsin. Resulullah aleýhissalamyň derman ýaşaýyşlary Dünýe ahyr derman gürrüňleridir. Bi derman mejlis nesip etmegi-de uly nygmat nesip etdigidir. Allah Tagala iman, abraý, izzetden hiç haýsyňyz dost-ýar içerleňiz bilen Beýik Allah rahmet gapysyndan aýyrmasyn inşallah. Eziz Watanymyz mydam emniýet, mähebbet, iman ýöräp dursun inşallah. Bir Alham üç Kulhuwallah okýaýlyň, ötenlerimiziň-de ruhuny şad edeýliň inşallah.